elim torpildi. Kalbim neme beyik, beyik dafiri dumanlı. Men dünyan bir balacığı, sen kalbim bir bölücüğü. Bir elini yer gideli, orta çıkıp tant edeli. Kanatın soğağı var, uzak uzak. Dünya mukaddes kenar, kalbim efendim zat. Bahtlı bol eline, bahtlı bol dünya. Bahtlı bol eline, bahtlı bol dünya. Yattı kafam bu akşam, çağır çağır beni tant edeli. Başga düşün pervana, bu gece bile seyran edeli. Men dünyan bir balacığı, sen kalbim bir bölücüğü. Bir elini yer gideli, orta çıkıp tant edeli. Kanatın soğağı var, uzak uzak. Dünya mukaddes kenar, kalbim efendim zat. Bahtlı bol eline, bahtlı bol dünya. Bahtlı bol eline, bahtlı bol dünya. Bahtlı bol eline, bahtlı bol dünya. Jerim durdy o toylar kutlu bolsun. Allah jany ýaşlar bagtly bolsun, owadan ýaşlaryna göre meretsen. Şun bagtyny tapdy toy edýär. Allah jan bizim öz adamyzdan maşgalamyň adyndan tüýsürmizden gutlaýar. Janyň sag bolsun, Allah jan gapylaňyzdan toy bolsun. Sen aktyr bilen begenlerden dime gowunlarda görşelim. Janyň sag bolsun. Bir Türkmenistanymyzda belli restoran toy mekanyna ana ulu toy tutulýar. Tüýtürekden maşgalamyň adyndan, o saglanlaryň adyndan tüýtürekden jeren doganymy tüýtürekden toy bilen gutlaýan ýaşlar bagtly bolsun. Ýani elmedama o jeren ogan özi Türkmen halkyna ýa halipalyk derejesine ýetip bir näçe öz şäherleri bolup, bir näçe köp sunatda at goýan halipa hökümine tanalýar. Bizim tüýtürekden şu toyu ak yürekden toya geldik, toy gutlamaga. Diňe toyda görşeliň ýaşlar bagtly bolsun. Jeren janyň oğluydan ya. Döwletde oturunda toy. Jeren näme? Jeren hemmemiz bolup bilýär. Bizim özümüz de bolup bilýär. Tawratçy da bolup bilýär, raýym bolup bilýär. Hemme bolýar.
Yöne jeren bolup bilmek kıyın. Soň üçinen jeren janyň emre kalsın. Toy arpkally, döwletli, gerini garşalsın. Hawa. Menem tüýsüregimden gutlaýan ýaşlar bagtly bolsunlar. Jeren dowamydyň ýaşy diýen ömrü uzak bolsun, akdyklaryna gowanyp uzak ýaşap aramyzda bolmagy tüýsüregden arzu edýän. Toýlar gutly bolsun. Cerencan, gelen gelin ayağı düşsün, Allah'can. Öyüňe bagyt getirsin, taglyk getirsin, döwlet ırskal getirsin. Yekece perdendiň öyüňiň içinde diňe çağalan gülküsi, çağalan şatlygy ýanglanıp dursun. Allah'can, diňe öyüňizde näme? Etatdat, gülşat, taglyk, ýagtylyk geldi. Nawa. Benim tüysürümden ştoy bilen mutlayan Cerenuşka. Sizin öýüňiz köp meretçiklerden, maytacıklardan dolu bolsun. Başaga yetsinler dedi. Yetati maralyň ýa aýdyşýaly öýüňçi çağa gülküsü ene hudusyndan dolu bolsun, ýanglanyp dursun. Toýuňyz gür bolsun. Ýene-ki ýyllara Huda ýetersin. Inniki ýylda hemmämiz şeýle sizin özüňiz bilen bir balajaňyň kiçikçe bir perdençeňiň agtyjak toýuna gelmek hemmämize de nisip etsin, aýdym saatlar ýanglanyp dursun, gülküler bolup dursun. Bizem hemişe maral kemik sizin hyzmatyňyzda. Janyňyz sag bolsun. Мы любим тебя. Kutlaýar. Jeren Durdiýanyň Agdybir döwletli maşgalatyna uly toý tüwelemin ha mihmanlanmadan gelip uğrady. Hembetine şu gün aydımçılar, sağdanlar, videoda işleyen dostlarımız, fotograflarımız hemmeti gelip şu günkü toýymyzda özleriniň suratlaryny görkezýärler. Sebäbi Jeren Durdiýanyň biziň teatr sungatymyzda ullukan işler bitiren ajaýyp aktrisalarymyň biridir. Şoň üçin Jerenjan şu günkü ýer balatynyň toýy bilen ýürekden gutlaýan, toýlaryňyz gutly bolsun, mübarek bolsun. Ine ýanymda Bayramjanam şu günkü toýymyzda, şu günkü dawaramyzda özüniň gowy arzuwlaryny aýtmakçy Bayram Mirsadikow, biziň söýgüli ajaýyp diktorlarymyň biri. Köp sag bolun Halipa. Türkmenistanyň halk artisti Jeren Durdiýew diýilende elbetde her bir insanyň, her bir adamyň ýüzünde şatlygy, gülki emele gelýär. Türkmen toýlarynyň bedegi, biziň sungat älemimiziň bedegi hormatly halipamyz Jeren Durdiýew şu gün öz maşgalatynda öz mehriban perdendi merediň Agdybir maşgala gelin bolup gowşan maýta gelinimiziň bir durmuş toýun toýlaýar. Şu toýa gatnaşýan hemme sungat işgärleri, biziň dawaramyzda gatnaşýan hemme mihmanlarymyz elbetde özleriniň bir ýaşy niýetlerini dawaramyzyň dowamyna, ýaşy niýetlerini, ajaýyp arzuwlaryny beýan ederler. Hemme arzuwlarym hatyr bolsun. Goý Jeren Durdiýew mundan aňyrýagam hemişe biziň aramyzda jany sag, başy dik türkmen toýlarymyzyň bedegi bolup mundan aňyrýagam gatnaşmagyny meýser etsin. Ine biziň hormatly halipamy Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowa häzir öz ýürek arzuwlaryny beýan eder. Hormat bilen size söz berýär. Bayramjan, o iksani ägirt ýurdumyzyň şu uly toýlaryny şeýle bedäp alyp barýan türkmeniň gowanjysy. O şu gün uly toý, o bir sungat toý diýsegem bolýar. Hemmämiziň toýumyz şu toý. Allahjan şu owadan ýurtda, asuda ýurtda, pakat ýurtda, adalatly arkadagly ýurtda şu ýurda münasip maşgala bolup ýaşatynlar. Şu ýurda bagyt getirýän, şu ýurduň awryny awry goşýan ýaşlar maşgala gursunlar. Şunuň birigijek bagyt ýoly baky bolsun, bagyt ýatlygy hiç açan aýrylmasyn. Toýda bolsun. Köp sag bolun. Sag bolun. Hatyr bolsun. Akörlerim aman bolsun arkada, bagtly döwrüň dowam bolsun arkada. Dogurdunam owdan ýurdumyz bar, parakat ýurdumyz, asmanymyz arasy bolsun. Ýurdumyz parakat bolsun, mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Jerenjan toýlar mübarek bolsun.
doğanjygym hem ejem daim sen janyň sag bolsun. Ne şunu ýekeje ogluň ýekeje perdendiň toýuny edýän daýjan bagtly bolsun. Meret bilen Maysa mudam öýüňde gülüp girip çykdynlar, köp çağalar bolsun. Senem daşyňa agtyklaň üýşürip şolary höwes edip oturmak. Uzun ýyllar janyň sag bolup şolaň arasynda gezmek nesip etsin. Toýuňyz gutly bolsun. Algençeden Serin toyun kutlu bolsun, bagtly ýaşasyn ýaşlar, şolaň bagtyna gonmak hemmemde miýetler etsin, daý ettirsin hemme kişilerde. Jelençke. Sana köp bowzatlar aýdylanlar. Toýuň gutly bolsun. Ýöne men ýaşlara diýjek radım bar. Ýaşlar, söýüň, söýülüň, bagtly bolun. Öýüňizden köpeliň. Ýöne sizi kemala getiren adamları hiç kaçan ýatdan çykarmaň. Bagtly bolun. Ine şugun biziň legendamyz, halk artistimiz Jeren Durduýewaň ýekeje perdendi Meretjan, Jigimjan öýlenýär. Allahan bagtly bolsun. Jeren Durduýewna diňe baladygyňyza, aktyklaryňyza gowanyp ýaşamaňyza arzuw edýän size. Bagtly bolun ýaşlar. Jelenjan toýun gutly bolsun, balajyklar, görecekler gowy bolsun, bagtly bolsunlar, nesip etse.
Tuvalma tinge toy dikkelerini tuvalı şeymiş kavayna. Tada canwa olarak kutlarını yiyor. Gelin sizden kutlayıp verin. Cerencan tutuyan toyun kutlu olsun Hudaycan. Gelin ayağı düşsün Hudaycan. İçecek bir doğan var. İşinde de toy olsun. Kıdırnaların salsın. On kımam döğüt çağırıyar. Halkın dileğin ne olsun. Bilem için ne olur. Atın avucu almasın. Düşman doğunun giymesin. Akıp yatın çeşmeden. Ence hayvan kövüşsün. Aşın içen derlesin. Halka devlet ornasın. Halka gelen bilavetir. Da aşağı yaydasın. Cerençka, sen şu şartlarını paylaşıyor. Balacığım sen, Allah'cığım, bahtlı olsunlar. Sen şunun nesip olsa artık toylarını, çoluk toylarını oturup nesip etsin. Canım sağ olsun, iyi nasa, öyümüzü dine toylasın. Ceren Halipa, ine şunun en bir oğudanın. Hever sen öyüme gelin geliye. Şu gelinin ayağı düşsün. Bahtlı bolsunlar, oğulları gıyılları kän bolsun. Allah'can toyuňam kän bolsun. Janyň sag, başyň dik bolsun, öýüň awadan bolsun. Arskalyňyz döwletiňiz kän bolsun. Toýlaryňyz diňe, toýlara teplensin.
Şuun jeren öz oğlu Eredin durmuş toyun toylaýar. Jeren tutgan toyun utlu bolsun. Gelen gelenden ayağa düşdün. Bagtly bolsunlar. Meret öz gelini bilen bagtly ýaşadyn, şolaň bagtly durmuşda gonyp ýaşamaklyk, saglyk bilen nesip etsin. Salamu aleykum mehran adamlar. Hemmeňizi şuun toýda hoş gördük. Hudaýa şükür. Durdyýyflaň maşgalatyna şahatlykly, dabaraly toýly gün bugün we arkadaşy ýurdumyzyň gödel paýtatyny berip oturan hormatly prezidentimiň öýüniň qadam düşen şu toy koşgunda toy mekanyna ulu toy, ulu dabara, ulu şahatlyk ýurdumyzda meşhur bizim söýgüli artistimiz, eli doganmyz, mehriban denanmyz Jeren Nurdiýewa näşuun öz mehriban perdendini öýürüp, iň ýakyn dostýarlary Doğan arnaşlar bir taşağın başına cemlep, şeydip ululan toy tutya, Hudaýa şükür, şeydip toy tutmak, Jeren Nurdiýewaň nesibetinde bar, yine de aktıklarının ham, çoğuluklarının ham toyuna şeydip şaýat bolmagyny, saglyk bilen, agdybirlik bilen, şogunlara ýetmegini tüý sürekden, beýik bir bardan dilek edýär, jany sag boldun, halipamyň ömrü uzak boldun, bilen daşyna kiçijek saýa bolsa da saýa salyp şeydip toy toýlaşmagy, şärik bolmagy bize de nesip etsin. Toylar, toýlaşdan arkadaşly ýurdumyzda, watanymyzda şeydip toy tutmak her biriňize nesip etsin. Jeren ogan toýuňyz mübarek bolsun. Mehribanlar, salam eýlik ilki bilene. Onuň näme Jeren Nurdiýewamyň, mehriban denanymyň, beýik denanymyň şuň gapysyna ul toy toýlanýar. Jigimiň bagty bolsun Meretjan, bagty bol bala gelen geliniň ayagy düşdün. Näme mehriban denanymda da şu ýüregimde hemme gowy jemlenen bir dünýäň bagatly bir doga dilekler hemmesi Jeren Nurdiýewa üçin. Söýýär ýüregimizde ornuňyz uly, toýuňyz gutly bolsun. Sag bolun. Sag boljym. Dogrudan emine oğlayarak sumal yalňyşmasak, yalňyşmyrtmykak diýen sumal şutaýda giden işleri edýänler hemmesi Jeren oğlumyzyň öz tanışlary, bilişleri bilýän hemmesi bu adamlaryň işine sumal bir alyp oturan aparatlaram, kameraçylaram, söz berýänler hemmesi şulara sunup diýişärler. Şulan görýän näl sylyk edip gelipdirler. Şoň üçin Jeren menim giden
ençeme adamlar aydanlar toy bir hepde ber dowam edýär. O şolary menem goşulýan jeren dogonjum can tagylgardy edýän. Näme şuň öz oğuljuňyzyň toyu nesip bolsa giden özüňiz ehil toylary, ehil adamlara giden bir elmedama merakani diňe şatlyk bilen bir gülkü bilen siz elmedama şu adamlary hedil beren. Şoň üçin siziň hem toýuňyz şuň tuwlemy görýän giden bir merakeli, giden bir kim görýän şu taýda bar jeren. Şoň üçin menem giden adamlaryň adyndan hemme gutlan adamlar menem şolaň menem gutlaýan şolaň sözlerine goşulýan jeren oğluňyzyň bagty bolsun, hoş oğullugy bolsunlar, saňa da jan saglyk elmedama aramyzda bolup gelip jeren jan ýaşyň uzak bolsun, toýlarym gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Şu netibeden bizim bir mehruan doğanımız, senetkar, zergar doğanımız. Jeren doğan, jeren durdiýan balasının toy münasip etdi şu yer. Toy dalyna, toy mekanına geldik. Men öz adımdan ähli senetkar sonody şäherleriň adından şu Meretjanyň balasının Maýsar elinimizin toyuny mübarekleýän, toýlar toýlaşyny Allah'ım. Jeren doğan jan sag bolsun, başlyk bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýyllarça kän ýyl bäri tanışyp filmlerde bile surata düştük, toylarda, konsertlerde. Men şu Meretjanyň adı takylan senetkar halipamyz Meret Atakhanov bilenim. Bäşim nere söýlen kaka bilenim kän oturup turşan adam. Allah'tan şolary berilmedi, ömür, saglyk şu balajyklara berilen bolsun. Jeren on ýaşyň uzak bolsun, balaryň bagtyna goýun. Allah'ım elmedama ojoňda jan saglyk bilen agly berip hökm sürsün, kiýal beýikzat ýok. Şolara berilmedik ömür saglyk Allah'ım sana o balaryňa berilen bolsun. Desibedenden inni kilim babuşka olanda gelmek meýser etsin. Toýlar toýlaşsyn, gutly bolsun, mübarek bolsun. Menem şu pyrsatda şu mehriban ýaşlarymı gutlaýan janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Agdy berje bilelikde uzak bagtly durmuş sürmeklerini arzu edýän näşün biziň halipamyz, halipa artistimiz Jeren Nur Diwan mehriban ýekeje balajygynyň toýy şu halipamyzam tüýsüremden gutlaýan. Goýşy balajyklaryna, mehribanlaryna uzak gowunyp ýaşamak, bagtyna gowunmak nesip etsin. Yalnız doğan jeren doğan hem kurtdoş, hem ovadoş, hem kärdeş, hem doğanım, hem akballaş diýsen hem yürekdoş. Ine şuň sen ýeketäk oğlun Meretjan durmuş toyun toýlaýa, töwelemen ýanyna gelin geldi. Gelen näme şu sen bilen yürekdoş bolsun. Saňa meňdesin, sen ýaly bolsun. Sen bir ýylyň günüň bir gowy günlerine bir ýaraşyk bolup beren adam.
Hawa elmadama gülüp şahatlık paylap beren, şu bir gün gülmeseň, şu günün hasap etme diýär jerenin bir şygary. Şoň üçin jerenjan toyun gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Gelecek gelin näme, şu ýanky diýişim bar, sen diýeniň bolsun, sen diýen geliniň bolsun. Meretjan ikideyim, sen bilen bileje, şu köşk gel jaýynda sana ýaşlar agtyk getirsinler, gelecekde çoğluğun bolsun, şolaryň başyny sypamak miýetler etsin. Gutly bolsun toýlar, ýaşlaryň bagtly bolsun. Allah'tan düşümlü toy bolsun daim. Jerenjanın janpa olup çağıcıkların bagtyna bolsun daim. Bagtly bolsunlar ýaşlar. Jeren halipa, gülküyüm şatlığın halipatı, ilmi damatın canına tavolsun, gülörüdün otolmatın. Dine şu hiv yadımı da düştü, dine toy yadımı da düşüyor. Ilmi damatı da gelemide de toy dik gelelim. Yaşlanın bagtly bolsun. Jerenjanyň toy gutly bolsun, Meret agaň, Meret Atakan toy, Bäsim janyň ogly. Gelen döwletli bolsun, bagyt getirsin. Irkal döwlet nagt getirsin. Goç ogul getirsin, golaň taşly gyýy getirsin. Jerenjan ýaly talantly çagalar ölsün sag bolun. halifamız Türkmenistan halk artisti Jerendir ve ya bir näçe günler toy tutuyor. Ekeci perdendi Meretjanı öýür şugun. Bagtly bolsunlar. Digen şugun ýan bolsun. Jerenjanyň şolaň içinde başlyk bolsun. Bir bolan başyna goýanaly. Kän perdenler bolsun. Toýlumlar tutuşmak Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Toymudun qadirli eziz mehmanlary. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Ina şugun garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň iň bir naýbaşy owadan restoranlarynyň birinde
Yani toy mekanına toymadan kadırlı mehmanları Jeren Durdivan'ın adı bir devletli maşgaratına şugun ulu toy, ulu davara. Enni yaşlanmalı yerli eğer Jerencan, el baratı meretcan bilen, mayta zirîmedi bilen, o gudun yaşlanmalı bilen, eğerine davara bilen. Hani toymadan kadırlı mehmanları bir yürekten el sarfalin, Jerencan'ın toyları kutlu olsun. Meret bilen, mayta zirîmedi, in oğudun, in bedalarda ulanmalı. Yaşlar geliyor. Ödeme. Yani o kadar fırsatlanmalı, o kadar fırsatlanmalı. Cemal Saparova. Cemal Saparova, estradanın parlaklığında Türkistan halk artisti, tuvaleme yaşlanmadı. Oğlan karşıladı, Gülşat Kurdova, yaşlanmadı.
Balt aydımına çağırıyor. Gerekerler diye düşünenme. Gülşat vurdu batır. Mesela halk artisti yaşlanmadı. Balt aydımına çağırıyor. Yüksüne çağıralım. Şimdi yaşlar bastı oğlum. Bir taraftan mutlu yandı. En bedava buraya geliyor. Süygü tantını çağırıyor. Yaşlar Süygü tantı. Oradan yaşlar toylama kutlu olsun.
Gerekirler. El Şarpalim toymadan kadar mihmanları. Gerekir olsa esnaf hoşuna aplaudismenti. Спасибо вам. Hemen de kötü ortaya ya. Yine şükür ki toymadı. Meredi. Maytası gibi de ovadan akşamlar bilen yürekten utluya. Toynamız kutlu olsun. Bagaimana tansırlarına ayratin sağoltulamaydı ya. Gülşat Gurdaba, Türkmenistan'ın halk artisti. Toymadan kadar mihmanları Jerenzan'ı kutlayayım bugün, Jeren Durdivna'nı kutlayayım bugün. Türkmenistan'ın halk artisti. Ömürlük halkın ağına avrayı kazanan bizim sevgili aktrisamız toymadan kadar mihmanları. Jerenzan'ın suratışın kinoları, oynan rolleri, toymadan kadırmayıp, toylamadın bedevi, hemmemizin halifamız, çiftırlamadın hemmemizin halifamız, Jeren Durdivaşı'nın toyluya. Bir şarpanın toymadan kadırmayıp manları, yine şugun eril bağlası mireçler bilen maytaşı gibi de yürüp, tün otlayan, toylamadın mübarek olsun. Görüyorsunuz mu? Jeren Durdiva'nın filağı, hormatı, yurdumuzda karıştı hemişilik bir taraf Türkmenistan yurdumuzda juda ullokandır. Özünün zahmeti bilen şu avrayı kazanan büyük aktrisamız şun edil bağlasını öğürüyor. İyilguni, dosyarlarını yığınar. Şunları ullokan mertebedir. Ben hazır toymadan adırı mihmanlar şun ki toymadı açıp vermeklik için ul hormat bilen Jerenzan'ın özüne Güzel Şağuluyumnani, toymadan adırı mihmanları Türkmenistan'ın kahramanı, Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Safarımnani, Güzel Şağuluyum'a Türkmenistan'ın kahramanı, hemen toymadan adırı mihmanları Cemal Safarım'a Türkmenistan'ın halk artisti. Yine nehli asayip prototlar toymadan adırı mihmanları. Bugün Jeren Durdiva'nın durmuşuna yattan çıkmayacak en mürk güzel günlerinin biri. Her bir yine arzu ediyor. Oğlumu yörsem, kayıdımı çıkarsam deyip arzu. Yine tuvaleme şugun edil bağlasını öğürüyor. Ne hili güzel adamlar şugun kutoymadan geliptirler. Hemen de sağ olsun aydiyan. Bir öğüdümü düşüren bir el çarpın toymadan kadar mihmanları. Sağ olsun aydiyan. Baştıra. Mehribanlar. Bir devletli toy Jerenzan'ın oğlunun toyu. Bu toy Jeren'in hem toyu, bir de hem toyu var Mehriban. Mehriban'ım, canım, ciğerim. Jerenzan hemmemiz böyle biliyor. Hemmemizin ödümüz böyle biliyor. Yönü Jerenzan böyle bilen yoktur. Jerenzan, yürücüğüm seninle, canım seninle, ciğerim seninle, Mehriban. Sen nerede olsan ben sayarım. Toyun kutlu olsun oğlum. Jerenzan'ın oğucuğunla, gelinimizin ırkı, devlet, bağlık, baylık, dolma onu arzu ediyen. Sen var yerinde gelin vardır. Bu ikinin var yerinizde de biri vardır. Ayrılık yoktur şu dünyada. Can verilesendir, ten verilesendir Mehriban. Töyü karramayar, töyü ölmeyar. Bizden için berde, ölüleyen olsa, adam ödveradı, gözler gelmeye, sonun için geliyor. O geliyor. Jerenzan. Bizim ömrümüz sevgi bilen, sevget bilen, mehr bilen, muhabbet bilen birleşendir Mehriban. Son için yine de öyle toyun bilen, tomaşan bilen, ağrıyım bilen, hemmemizin canımı diyal görüyenliğimiz bile mutlayan Mehriban. Yürücüğüm benim, canım benim,
Cigerim benim. Toy kutlu olsun Mehran. Sen öyün doğallı daşı, doğallı Mehran. Şu doğallığın bizim hemmemiz bile girdik sonraya. Yine de öyle. Canına dönüyün. Men sen yılgırmak isteyen. Sen yılgırsan men yılgıran. Talamelik toyuyla halayık. Şuun sungodun toyu. Gödelcan aytta. Şuun sungodun toyu. Şuun ulu bir talandın toyu. Şu toy bütün Türkmenin toyu. Zerencan sungodda gatı ulu iyid koyuldun. Zeren, gödel, şu akştayda da nekili ägirtler otuyor. Sungodun, dörödücülüğün ägirtler otuyor. Ha Gülşirin Aljanova, Leyla Şadurdiyeva, Anavul Kurdova, Orad Gül, Koca Durt'taydı, himmesine Gödelcan, Bilvilladi, Güryenle Madyan, Mehrican, Oğul gerek. Ştayda bütün Teç Mehmetcan. Yine ştayda Sungodun ägirtleri, halipalar otuyor ştayda. Tivevi Sungodun halipası toy tutuyor şuun. Sungodun halipasının toyu. Şoň üçin balalar şu owadan yurtda, atuda yurtda, parahat, adalatly, arkadagly yurtda, şu owadan yurda münasip owadan maşgala bolup ýaşamagy arzu etýän. Siziň birigýän bagt ýaşdyňyz baky bolsun. Siziň birigýän bagt ýoluňyz hiç açan aýrylmasyn. Jerenjan taňa şu gadal çekip puday edip talança uğramak meýestir etsin. Men näme diýin, ilki bilen akşamyz haýyrly bolsun. Mehriban, ilim unym. Size döneyin. İlim unym bolmasa, ayım unym doğmasın. Yurduma döneyin. Arkadağıma döneyin. Şeyle yurtta yaşayanma buydan yan Gödelcan. Men şu şeyle bir bagtly günüm. Şeyle bir ütköşük gün. Men bugüne kän garaşdym. Sebebi bu yurtda, parahat yurtda, arkadağılı yurtda toy tutulýar. Onda da sungot toy tutýar. Bütün sungodun toyu. Allah'can arkadağımızın canı sağ bolsa, ömrü uzak bolsa, taşımızda demirgala bolsa, Türkmen yurduna dine, Türkmen baydağı batırdar, Türkmen toy tutar. Sungot toy tutar. Hemmeňde taňyr ýalkatyn, şu ýerde beýik halipalar otyr. Men ýüremäni öwreden adamlar otyr. Men dedim hemmeňde öňünde baş egýän Allah'jan ömrüň uzak bolsun. Allah'dan gaýsyn. Siz bolmasaňyz men hiç gün siz üçin doğuldum, siz üçinem yaşan. Balam, men sizi gutlayan. Şu gün men bagtly günümde balan men saňa näme arzu edýän. Denan maşgala erkek kişi bilen özün denan, özün bagtla taplýar. Hakyky erkek bolanna balam. Sen kişiliğine atıydın. Sen atan Meret Atakandır, kakan. Beşim Atakan olur, kişilerdir. Balam kişi bolup yaşagın. Gelini elin ayetini taklagın. Erden bagtly gelin hiç şaşan garrayan neller. Mudama gül bolmaçyrkyn. Kişi bolup yaşa. İkizem sizi defetinde sakladın. Defetinde sakladınlar. Allah'can iyil günümde toy bolsun. Menim sizin toylaňyzyň bedeği bolayyn. Sizin men bedeğim bolun. Taňyr ýalkadyn emmäňe. Arkadagy döwrüm gahrymansyň da. Yüreklerde ýaşaýar. Öňe, dize öňe. Şar watanım Türkmenistan. Arkadagy şöhret, arkadagy şöhret, arkadagy şöhret, arkadagy şöhret, arkadagy
dağa şöprak, arka dağa şöprak, arka dağa şöprak, arka dağa şöprak, arka dağa şöprak. İlk bir Türkmen aydım bilen toy kutlayın, son Mehrizan'a kıydılar ve tant ederler arasında kuş teper suyun şu toyu yatından çıkmayacak toy eder. Cerencan, Meretcan, Maytacan, şugun toyuňyz bilen şulaýdym bilen başlaýar. Toymadım kadirli iri mehmanları enni tanfidiyat şuun hemmemide melim morşali Ceren Durdi'nden ağlı bir devletli başkanısından göder alşam şoň üçin hem gaýda mızıgilemden sahnany görýäňiz toy mekanının islenip yerine şuun tanfidi bilýäňiz we bugün mehriban inimiz ne görýäňiz me toymadan gadyr mehmanlar mereser bilen maýta jygymyň durmuş toyu bag toyu demir toyu toylaňyz gutly bolsun mübarek bolsun ýyly döwlet geler bolsa bagşy bilen odan geler diýdiler. Bugün bagşy mehmanlarymyz hem bolup aýap goýan toy libasyny giydiler.
Bağışçılar başladı beni taydıma. Mihmallanmadı dillerden dur taştılar. Şahir Mehmet Eydin aydı şiari. Ülkemedin toy aşağın açtılar. Toymudun evi mihmallar hem mağda hoş geldiniz, safa geldiniz diyet. Ünne şurgu toymadı. Mehrepir Olivadan haşeriyat kovuy aydın reytan sağlamı bilen Qaydamız şekelemez uyulamaz hem mağdi tahmid aşafında görevmir geliyor. Bugün mehrevan inimizin mehrevan gelinimizin toyununa hem mağdi tant etmek yaraşıyor. Hem mağdi tahmid aşafında görevmir geliyor. Gitti bununla Mehrepir Oliva ısrarlamızın aşağıya yıllardan biri. Selamet Mehran adına Кичаш. Руфет Вертинга Герджерин Дурдином у вас тоже от всей души поздравляю. Наша очаровательная, вечно молодая, самая естественная женщина. От всей души примите наше поздравление. Иногда шунгапы, иногда уля той, уля давара. Sizin önünüzde hem şeyle oradan toylar olsun. Ne oldu ehli mihmanım. Oradan yaşıyorum şu anda. Tam da şarkılar yapıyorum. Yak boyunna, nurana
şuun Yaşımrat, iki tane yaş alıp barcılanmaz, artistlanmaz. Türkmen toylarının tuvaleme berevi, ikisine de katıp yegen yaz, buğun yaz, toylarda doğuşlanmada da şeyde kovak yorlamadın beyine tuvaleme. Haliba, Hocam. Cerengene çemedim şeyle toy mi? ya. Birlik toyunda. Onu doğrudan şu bir bizi görsek bir bizi evvetimiz gelip durda. Dünyayla. Yürek soğuş ya. Şunu doğrudan Geren durduğum nangarlı bir maskarasında bunu soy bunu da var ha. Toylar gidip dur. Aydım tabi diye. Hem aktörlanmalı, artistlanmalı, dansçılanmalı. Satiri, yumurda oynayanlar gümüşlenmediğine toylar alıp barıştığı verdi. Şimdi kovadan bununla bir mektuban ilimi meretşana, maytacı ilimi in kovdaklar ardı ediyen. Yuvurdumuz rahat olsun, arkada ağımızın can tav olsun. Elimizde ama şuna diyen toylar kendim olsun. Aha. Hava. Yine payitahtımızda bu yüzden oraya alıp barışı var. İyi boya, Haliba boyladı. O da dilim bu saatten dilim ulakan diyeçeğinde şu arada şu önem var bilemeyiz. Bile bu da oydu. Ay bir tuvaleme bir başartmayan. Doğrudan emne şu niyetip olsa ayna bir ne diye halife şehirden oldurmasa şehir yitirdiler. Doğru değil mi? Sağlık portuna. Yok. Siz ne sağlık porta devam ediyorsunuz. Hem mi göreceğiniz önde yine şu gün doğrudan Cerencan'ın en bir begen gününe doğrudan bir hem memnun begeni. Yine yanımda Bayram Mir Sadikov dur. Benim köylü diktirlemeden biri. Eğer onun yürek ardılarını ödünüz bir sonra verseniz sonra siz kov veriyorsunuz. Bir sonra verin. Ne için göğe ışık değilin? İlkin soru. Göğe ışık. Bir şahtın aç ya, yüzün aç ya. Bir atman yer arattı. Yürekli adamı. Haliba da göğe. Ben kim göğe? Tiret iner. Bu ne için kara giyip duruyor ona fark etti. Bundan beri Haliba. İlkiden kimi kutlamalı? Ha, Cerengene sen toy bu. Ha, çok toy ya. Ha, söylem. Ben de bir yere oyun gidip doğru bir. Reklame gidiyor. Ha, kutlu olsun o. O toylar kutlu olsun. Yastır bağıtlı olsun. Şu maskala dedin et. Toy olsun. Bir de şu toyda katlasalı. Nasıl ne emredin bana? Haliba, bir toyumu kutlan ver. Ceren doğumluğun var. Hem komşu hem kardeş. Kesenini de komşu oturduk. Bile oynan kıydım ben. Hem verdetin o dişarlarını hormat arkadaşımız sağ verenini o da dedi komşu. Besim Atakan filan sağ dostum ben. Öyle mi? Haytar ortamım var. Öğüt toyumuzda. Son şeyin öğüt toyumuz Tunuvot'un toyu ayttılar. Ceren Zan'ın ömrüde Tunuvot'u köp ulur iyi koydu. Şairtlerini devam ediyor teriyedine. Son şeyin devam olsun. Allah sen yeni ki toylarına katmasın. Ceren'imde ama aramızda o bitti yaz. O var ya yaşlar bak olsun. Toylan toylasın. Size de sağ olun. Bir de ilmi dama yoğun yörelge olup gelin. Bayramdan millet sağlık günlerini mi yaz? Dur. Limbo vardı ulanmaz. Stein Kopragan. Yaşlar bak doğun kutlu olsun. Sağlar sağ olsun. Bir horma koymasın, bir gelmesin. Baktı olsunlar. Senin Halipa, sağın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Aktı olsun, çoğulu olsun Allah'tan. Sağın sağ olsun. Yaşlar baktı olsun, ağzıyır olsun. Cerengene semedik in bir güvreden bir değişmediler. Bir dövdüler. O değişmedi o. Doğumcum yani.
toymadan kadar mihmanları malatsı hemmeňe şeýle bir gowtan edýäňiz hemmeňe de köpek bolmaýdy. Doğrudan toymadan kadar mihmanlaryna şunu sunugu da adamlarynyň hemmesi üçin hemmeňe üçin ulu bayramçylyk ulu şatlyk Jeren Durdynyň şuň köý toýlugynda da barary gününe ýedi balatyna meretçana maýtaçy giýmede jahanyň dünýäniň iň gözel zatlaryny arzu edýär. O godun ýaşaň, bagtly ýaşaň, mehriban arkadagymda Крепкого здоровья, женской радости, материнской радости. Пусть каждый родитель видит счастье своих детей. И сегодня она пригласила всех нас праздновать сегодняшний ее праздничный день. И я надеюсь, что мы все вместе, как говорится, такую благоприятную атмосферу создадим. Незабываемый день для нас всем. До свидания. Спасибо. Спасибо. Да, нормально. Spasiba. Filia Jeren Durdynyň. Şoň üçin toýmadan kadar mihmanlar şuňky toýmada kan estrada ýyllanmaly, aýdymçylanmaly, aktyorlanmaly, toýmadan kadar mihmanlary tansçylanmaly. Ine görýäňizmi biziň ajaýyp tansçylanmalyna taýin bolup durlar. Dekistan tam toparlary. Sonya Karahanowanyň ýol başlygyna ajaýyp tam toparlary. Häzir tilmegde şeýleler kadar mihmanlar bir ýer çarparyňmy? Daragy друзья, если можно, аплодисменты, el çarpýar. Bugün tant edelim, bereketli ajaýyp tansçylanmaly, Dekistan tam toparlary.
Berekella, berekella. Dekistan tam saparları hemmene de köp tavırlımdaydan, hemmene de köp tavırlımdaydan. Toymadığım kadarlı yedirme ikmallarına şuburku toymadı, şuburku da baramadı. Mehriban enimel, mereçanın akla taşları, kurt taşları, dost yarları katnaşya, hormatlı muğallımları, şoň üçin eger mümkin bolsa ilki bilen akla taş şoglanmaydan hemmesini bärik, sahnamada şair ýaz, klas şoglan gaýdylar. Öýlenýän ýigidimi mereçanın ýakly klastaşlaryny hemen toymadyň azyr mehmanlar kursaş ýollaşlaryny hemmesini bärik şagirim göler arzularyny eşitmeli pursatlanmaly. Ene şu gün Jerenjanyň toýlugynyň dawaralygynyň erin badasynyň toýlugynyň gatkan ýerlerde mehmanlar geldi. Ýakly vilayetlerden gelen sunuda adamlar bar, şu gün toýda şu gün dawaramyzda. Şoň üçin hem toýmadyň erin mehmanlary hem ýa-da hoş gelipsiniz, safa gelipsiniz, döwletli gapa gelipsiniz diýär. Benim aşaýyp ýyldadymyz Jeren Durdyňanyň şu gün iň bir bagtyar günleriniň biri. Haçanna prezidentliň bagty bolsa, ýene tamydama bagtydyr. Şoň üçin Jeren Durdyňany owadan akşam bilen ýürekden gutlaýan Ýöhreti tahir derýada akdy. Leyli deyip Mecnun çöllere çıktı. Senem deyip garip yurdundan geçti. Şirin deyip Ferhat dağları yıktı. Bugün aşk maksudlar maksadına yetti. Şoň üçin mereçany maýtaçy giýmedi. Şu gün göler akşamlar bilen ýürekden otlaýan. Klastaşlar hem ýa-da hoş geldiňiz diýär. Kursaşlarym gelsin, klastaşlarym gelsin, dost ýarlarym hem ýa-da şu gün mereçany gelmedi. Jeren Durdyňany gutlasaňyz, gowy arzuwlarymyzy biriňiz şahirana getirler bilen, biriňiz owadan sözler bilen gutlary. Ruh hormat bilen toýmagyň azyr mehmandary, hormat. Edir mugallimler geldi. Mereçanyna edir mugallimler. Дорогой Мирья, дорогая Майса, дорогие родственники жениха и невесты, сегодня замечательный день. И вот в этот день я хочу подарить вам небольшой подарок. Сейчас я вам его покажу. Это звонок для вызова жены. Дорогой Мирья, когда-то гениальный Пушкин сказал: чем меньше женщину мы любим, тем больше нравимся мы ей. Не верь, не верь. Он был гениальным поэтом, но он все-таки был мужчиной. Поверь мне, я все-таки на 150 лет его моложе и лучше знаю обстановку. И вот этот звонок для вызова жены я дарю тебе для того, чтобы ты вызывал ее, чтобы сказать, как ты ее любишь, какая она красивая, какая она умная, какая она добрая. И как сказала очень верно твоя мама, она сказала такие замечательные слова: при хорошем муже женщина остается всегда молодой. И как сказала моя любимая актриса Софико Чаурели, она говорила такие слова. Они шуточные, но в каждой шутке есть доля правды. Это я к тебе, Майса, обращаюсь. При хорошей женщине и мужчина может стать человеком. Поздравляю вас. Будьте счастливы. Oy sizin her bir günün şuun kâr owadan şahmatly bolsun. Benim öz ýerimde hemen meret, hemen mayta ikinin tutýandyrmyş toýmady. Tüýsürümden tutýan, tamak bilen de jan taýlap. Uzak ömür, garapçy içelenip, hemişe degenni ýylgyra turmagy, hemişe ardy edýär. Uzak ýaşa. Akbol. Tuvaleme mazmurat nakı Türkmen Devlet Üniversitesi'nin tuvaleme tarihleri. Hani öğrenimi de şiirin buraya çarpalıyım. Malatçı. Yine kurtaşları Nereşan'ın maytacı giymedim. Köt avortuna idiyat. Enne şuurku toymadığın adını bir ekbalar kılaf taşlar, kılaf yolu başlayınız geldi. Nereşan şuurku toydu. Görelim oğullum. Eğer teri oğudan avşamını bilen kutluya.
Meretsa, maytata. Yine yan ben kardeşim şey diyedi. Eğer de yan yollasıqı ayalı qoğulsa erkek hemisi yaş görünür, qoğ görünür dedi. Ortsaydı Türkmenlerine. Neyem için hemisi ayarlar erkeklere terekmeli. Erkekler ayarlara terekmeli değil mi? Haçanlar erkeklerim ayarlama terekse bir de yaş görünür. Meretsan. Nasıl hem toyuma da gelmek niye seyrettim. Mektepte okuyadım. Şu akıllılığımı, şu ovadanlığımı, şu akıllılığımı hiç açan getirmiyorum. Üçüncü parta doktor yardım açıyor. Yedini çıkarman, oğlumları sinedim. Birinci bilen seni dünya inlerin yine. Senin nurduyumla. Allah can sonun yaşı uzak olsun, canı sağ olsun, başı dik olsun, mertebesi belen olsun. Allah can cerencan, su ağıptık, çoğuluk, yuğuluk, oğuluk, hemmetin görmek tala ardu ediyor. İkiniz olsa hemiyse baktı olun, birbirine söyüp yaşam. Boyutun daşına da kursabanın güller yani hemiyse baktığınız açılıp dursun, öyle hiç açan solmasın. Birbirine de olan söylüğünüz ak kar yağlı, ak olsun, öyle hiç açan eremesin. Mertebemiz asman yani büyük olsun. Hemiyse, şu benim gözün ashabatımız gün-günden ödülürüp, ovadan nasip, güller, mıramır caylar, büyük binalar. Boyutun durmuşsunuz günler ödülürüp, güller össün. Birbirine söylüp yaşam. Boyutun her etki yılgır sınır yani. Bağı tentide yılgırıp baktın. Gözümüzden kıyınancın göz yası derler, beğencin kuvancın göz yası aktın. Beş oğlan, beş kıyım, meret futbollu komanda. Berekella, berekella. Ne profesörden bir yere kutlayacaktıydı, kayırlanmalı. Meret, this is not the end. It is the beginning of the end. And it, I hope, is near on your features. Congratulations on your big day. And you should know it that love is not possession. Love is about appreciation. I wish you all the best. Be happy. Congrats. Nehli qoğul sözler aytdı. Düşünmesem qoğul sözlerde bu ne biliyaz. Malatsı. Toymadan kadar mekmallar inni neresan bilen maytası giymedi. İkisini de şuurku toymada, şuurku da baramada. Senin oğudan akşamadı. İkini de tanta çağır yan. Kurtaşlan bilen, kalastaşlan bilen tant etmeli. Şeren Durdivna tant ediyaz bugün. Hemen de Göğren Safarov Festival'dan parlak yılladı. Türkmenistan'ın ağıtlarının artisti. Gödül aynamlı tantadır bilen oğudan akşamadı. Devam ediyaz. Gitti onunla. Berekeller. Selamun aleyküm. Kadir abi. Aynı moment. Hemen selamun aleyküm. Ceylem doğan toylar mutlu olsun. Şu ehli filan adamlar gelip bir halikalar anlacan zanımızda olsun. Hemen de filan, hemen de format. Ceylem doğan özlüğünün 5 telefon barıgın azadan bitti yara. 20 telefon barıgın azadan bittiğinden münafik doğanın zanın sağ olsun. Meretsan baktı olun, koşarran, oğlu olun, kıyıtlı olun, arıkmal devletli olun. Anlacan ağzı bir olun. Hemen kaplanan toylar olsun.
başlayalar. Boğuşamda sormadan. Geri bir daha. Sağ olun.
Kimden, bana elini ver,
Devam ediyoruz. Как небо, море, волны, как высокое солнце. Ты моя ми аморе, аж душа смеется. Закат багровый тает, как лед в стакане. Мы в открытом море, словно в океане. А ты плыви, ты плыви, ты плыви ко мне. А ты плыви, ты плыви, ты плыви, я спасу, если что, уже близко берег. Давай без истерик, без истерик. Веселье полным ходом, жарко, как в хамаме. Мы в открытом море, словно в океане. А ты плыви, ты плыви, ты плыви ко мне. А ты плыви, ты плыви, ты плыви, я спасу, если что, уже близко берег. Давай без истерик, без истерик. Шевелись, амиго, все скупаем билеты на безумный отдых, go. От заката и до рассвета сбрасывай кеды, бро, и нырять по исландцу. Сегодня будет горячо, тут все свои, не стесняйся, расслабься. Все за пару тонн за бортом нашего судна, а кому-то на пары утром плюс голода и простуда. Кают прям куплю по каютам, полной отключки, все разбредутся по парам. А там по парам, по парам, по парам. А там по парам, по парам, по парам. Я спасу, если что, уже близко берег. Давай без истерик, без истерик. Bueno. Tuvalama yigitlemer toymadan dogamanan yine de diskafiyasnaydan bilen dogam eder. Ağzıp gemdiğin salyanı şahit şahit. Enne toymadan adamı ikmanları hadirna şuurku toymadı, şuurku devaramada. Bizim aşağıyı bakiyama transportlarımız var onun. Şuurku toymadı, sınıf da adamlarımada hem bezine söz verip toymadan ikmanları şuurku toymadı. İyidinden yapli Medine sınıfı da adamlarının hem mesinin tanıtı çağırıp birimden oturmaz, hem Mehmet tanıtı eder. Çoğuşundan toyduğun adamı ikmalları Bakiyama tanıtıforları taraflarında çağırıyor. Aşağıyı Bakiyama'nın tanıtıları oğudun yaşlamadığın şuurku toyununa ödürünün aşağıyı nomerlerini urku diyorlar. Baştına kıyıdanmal. You wanna move?
Can you handle this? Bueno. So move. Berekella. Багема, спасибо вам. Как того ортламыдай, как того ортламыдай.
Haydi haydi bana rahat. Devam ya.
yaşlar Gelmune düşündür bana Atmandan inen Emin ağladım Gelmune düşündür bana En düşünmeyen Bölüm yaşlar Gelmune düşündür bana Atmandan inen Emin ağladım Gelmune düşündür bana Ama uşak borup yarımken karıştım duman Duşma yerde mehribanım Vardattım unuttum canım Ama uşak borup yarımken karıştım duman Duşma yerde mehribanım Vardattım unuttum canım En düşünmeyen Bölüm yaşına Gelmune düşündür bana Atmanlı inin Emin ağladım Gelmune düşündür bana En düşünmeyen Bölüm yaşına Gelmune düşündür bana Atmanlı inin Emin ağladım Gelmune düşündür bana En düşünmeyen Bölüm yaşına Gelmune düşündür bana Atmandım inin Emin ağladım Gelmune düşündür bana En düşünmeyen Bölüm yaşına Gelmune düşündür bana Atmandım inin Emin ağladım Gelmune düşündür bana Спасибо. Devam edelim yok. Ben hazır ödüm hiç kime de mikrofon veremem. Tamadalar bağışlardınız. Ben Ceren'in yanına varacak. Dağlanlar benim gurlaştım. Ben Ceren de onun için ayrıtayım bir aydım aylık verecek. Şu aydımı sana Atamurat Atabay'ın sözlerini senin için yerine edip verecek. Dinlen adımlar ayrılın ortadır. Geçin lakarını diyeyim şahirin için diyeceğim. Yadırdınız. Oturacak yerde. Hatta çın tüyü İbrahim Natıran açın eylem daşlı tüyü geçitmeyin birden. Çapap çalartımı. Açın etelim. Sen uçma üflüfün Kanat olurdun Sen uçmak üflüfün Cennet olurdun Sen konmak üflüfün Toprak olurdun Sen kayak üflüfün Yaprak olurdun Seni üfledince yaşayacak olan Dünya nehri düğünlerini bardan Gözüm farak farak Yaprağını düşürün Bağdet tutardım Sen kışı gözüm Dar olup yara Sen tonsu gözüm Cevlanı Sen yanı gözüm
güzelmesen salardım yerine Martinin boynuna yaracak olan Senin üstünce yaşayacak olan Can çekerdim adama Mırlat verirse Gönlüm ya adamından aşmadım Senin için bile Sevmeyen borsam Boşlata bu sırları her bir açmadım Boşlata bu sırları her bir açmadım Berekellah. Ak Muhammed Safarov, Türkmenistan'ın halk artisti. Köygül dostuma da köpten ortaya geldi. Ceren Doğan'la Türkmenistan'ın halk artisti Ceren Doğan'la Doğan'la Uzak yaşları ediyen yaşlı bağlı olsunlar. Oğul yıllarında korkup yurdumuz kararı çağrımızda elmada ama toyda uçmak elmeyemde netiyle. Köpten ortaya geldi. İnne toymadın kadar mihmanları. Häzir yaşlamada balyary tüýjülük tortuny kesmeli fırsatlanmadı geldi. Şu gurku toymada Dinara gaýdymyz, Çınar, Jumaýewa, Dinara toymadan kadar mihmanlar ýazgyna ýyzymdan dowam ederler. Aýdym sulanmaz, hemmäňiziň janyna sag bolsun. Şu gurku toymada gatnaşyp, şu göder günne, tabarar günne tort kesýär onda, tort kesýär toymadan kadar mihmanlary. Innem toymadan kadar mihmanlar nämeler gelýär, nämeler sowgat edýär. Ceren Durdyna, şugur toymada, şugur tabaramada balyary tüýjülük tortuny kesýär. Özüňiz gelseňiz, yaşlanmada şugur toymada balyary tüýjülük tortuny getirmek fırsatlanmady. Ilki bilen portret gelýär toymadan kadar mehmanlary, toy mekanynyň peri gyzlary aşaýyp sowgatlary getirýärler. Portret gelýär, gyzlamaz jüýlenmedi bir el şarparyum, el şarparyum. Göreme. Yine Meretsan bilen Maytaşy giýmede toy mekanynyň aldy bir kollektiwlerden sowgat kabul edýäňiz. Yine näme sowgat edýär? Balyary tüýjülük. Many Ceren Durdyna edir balasynyň, edir geliniň şanyna ýürüýte agly bir bolsunlar, tüýjülükde ýaşasynlar diýip, ine şu gurku toymada balyary tüýjülük tortuny toymanyň eri mehmanlary ine ulu hormat bilen ýaşlamyň ýanyna Cerencan bärik gelseňiz meredi Maytaşy giýmedi. Ýakly Ceren Durdynaň iň ýakynlaryny, iň edillerini ýürekden gutlaýar. Soýlamaly gutly bolsun. Näme aşaýyp fırsatlar toýmadan gadyr mehmanlary. Hemmäňe de şular ýary göder, şular ýary ogudan akşamlar. Hemmäňiň öýlenmede bolsun. Göreme başlama. Dinara gaýdymyz şu toýmada bir saat şan şuwurky toýmada. Çınar, arad aýdym sulanmady gatkan hemmesiniň feýül aýdym sulanmady iň gören arzulamady. Ýetämediň üstünde gornuňyz bardyr, hemmäňiň janyňa sawurdy mägirjan. Şu toýlugyna tabarargyna toýmadyň eri mehmanlary balyary tüýjülük tortuny keserýär. Men senin toymada boyuňyza gurban. Seni bak sarılıp ağraydılar. Yol azaptır. Şahatlıkıdır gaygılı şu yollarda ağzı birlik dileyen. Kömüllere sinip akşam ovalı. Şanına da şarap içirtinin aydım aydım Meretcan'ın şanına. Aydım aydım mayta gaydımızın şanına. Aydımlanma toy aydıp geçirtin. Cerencan'a en güzel arzulam. Cerencan toylar kutlu bolsun. Bugünkü toýumyzda hemmäňiz, ähli sunut adamlary, el şarkýarlar. Ceren Durdynaň şulky ogudan akşamyna. Berekellah, bagymanyň meýdandy görýäňizmi? Göreme, şulky toýmada, şulky dawaramyzda häzirki akşamy bilen tap ederler. Indi bir ajaýyp, bagymanyň ajaýyp gaýdlary bilen ogudan ýaşlamyň ajaýyp nomerleri bar. Başlamada Gülşat dowam edýär.
Soda, sont des frères et leur gardienne comme cette maison de pierre, c'est là où regardez nous ailes. J'ai dans mon loup la guerre du corps qui se faisait la paix. Je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme la star de cinéma. Je t'aime, comme un loup, comme le roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime ça. Şafaklar çalar. Bereketler. Ağlatsın. Türkmenler halk artistleri Gülşen Kurdu var. Kolektif var. Ağlatsın. Bereketler. Daima gelsinler. Gel beri son verirler. Adamlar Ullokan şafaklar bilen suratlar geliyor, tura. Cepbarın adının yaşını Ullokan portret koşuluyor. Berekallah. Ne deyvetler? Berekallah. Canına tavırdım. Kutlu olsun Allah'ım. Ennem yerlerine geçip oturup Türkmen Fan'ın halk başçılarının biri Leyla Şadurdiyeva Ceren Doğan'ımı kutlamaya geliptir. Enha Ceren Doğan'ımın kakırak bir aramadılar. Gel şöyle çık bilecek turada da şöyle geçtim. Ben yakınına geçer yere geldim. Hani kavada mı yerde boğay. Kutladım amin. Yeni kutlayın. Ceren can, meri dağacan, hen kovur yana meri can ben. Gelincigim kovcu ovadanca tuvarımı gözlerim ullokan. Bağlacım, baktlı ol. Yolun açık olsun, baktın açık olsun. Ceren canı o artıkları. Nihiller önler der. Aksana bir ikimiz gelip kutlayalım. Hepimiz kutladım. Toymadan kadarlıydı miktarları mağazada izlemen şükürlenmez bu yorumun. Canım eken bayram canım, don samanlıydı, don samanlı, ulan. Aşırı diyseniz aşırılaydı ama, roktı diyseniz roktu taşıyamaz. Yine ara canım, can yine, vay canım. Yok yine, aşırılardan bayram ekenize ilk gideceğim, kaçırın. Ay, oğlumuzun Ceren Arap'ın original Özbeklerden. Ana bunu elinize almasız. Ana bunu elinize almasız. Ne bendi? Bir ana bu yanınıza, ana bunu, ana. Onu alasın. Bu ne? Benim be? Maza kılır, bunu neydi? Ey vay da, bana baydak vereyim. Baydak. Başka böyle siz kullandınız yok mu? Var. Ekehanlarımız da var ana burada. Alıp toy açıdan aylana, menere o sin turbağından aylana. Kurban eke beri
Original turbalardan. Oy vay vay. Наконец-то. Ana marhamat. Ceren apam, sizi tebrikliyim apam. Size bal, saadet, amat, yar tileyim apam. Melekcan, yine 2 yıllar şu davranızda durup size hizmet etmek nasip etsin apam. Beşik toylarımızda hizmet etmek. Ana burada bana son çınar apam var. Şirayla avazlı çınar apamızda olmak. Hazır hamamız davranımızda bırtmak arazın lezgisini. Aşile taşlı. Ana marhamat. Raksı taşlımız. Yaşlarımı Hemen de sağır ya. Zilara Safarova.
Sevdadan başladık. Bunca yaraşkan canım, tülla zinciri senin. Derdime bular darı, bergen anciri senin. Bana yaka düşündün, bağının bal anciri. Ben barganda açılsın, kaldı zülfü zinciri. Naya bizini yandırıp, bakmıysan kuvandırıp. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Hey kara göz bakmana, bir gapini aytmana. Senin manzil mekanın şeker bal içinde. Ben orada yetermen olma anar içinde. Kürsatı pancarama, küngülüme kızıl salma. Aşık yüzü oynatıp koymani alım alma. Naya bizini yandırıp, bakmıysan kuvandırıp. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Hey kara göz bakmana, alıp bir gep aytmana. Kasa kılıp sevgini, köylediler lezgini. Dünyalara kürsatıp, Xorazmli gencini. Rahmatcan ustozdayın, menem iş aşnasıman. Kaldım bahar yazdayın, bir baksan yazman. Naya bizini yandırıp, bakmıysan kuvandırıp. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Hey kara göz bakmana, bir gapini aytmana. Ağzı burnu kichkine, dillerin kichkine. Şunca kızlar içinde, şunu o'zi birgina. Kutlu murat tilagi, büktü kurar yüregi. Shaydoman yuragime, tanhosan sen geragi. Naya bizini yandırıp, bakmıysan kuvandırıp. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Hey kara göz bakmana, bir gapini aytmana. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Kara göz bakmana, bir gapini aytmana. Kara göz bakmana, malımını aytmana. Hey kara göz bakmana, bir gapini aytmana. Sarkilaz gibi kızmay, kızışmay birden birden. Sarkilaz gibi kızmay, kızışmay birden birden. Lazgini deb oynan, lazgini deb oynan. Qarsuring birdan birdan, qarsuring hardam hardam. Aha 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 hey, waha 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 hey. Aha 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 hey, waha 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 hey. Kürdak iştek emas bu,
Karsuring birdan Karsuring hardan Aha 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 hey Waha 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 hey Aha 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 hey Waha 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 hey Lazgi lazatiyana Tana izatiyana Lazgi lazatiyana Wayay Tana izatiyana Canım gazatiyana Oyna gazatiyana Karsuring birdan Karsuring hardan Aha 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 Waha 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 Aha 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 İşte Waha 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 hey waha hey Alt dedim Lazgi dedim Çıkabımıza dedim Alt dedim Lazgi dedim Çıkabımıza dedim Karan bu güzel dedim Karan bu güzel dedim Karsuring birdan Karsuring herden Aha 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 Waha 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 Aha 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 İşte Waha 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 Aha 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 Waha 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 Aha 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 İşte Waha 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 Bravo. Eşek. Ana hey mana ho Ana hey mana ho Dalında gül hanalo Kalbinde gül hanalo Ana hey mana ho Ana hey mana ho Ahunna bil sabro Ahunna bil sabro
toymadan erir mihmanları, toymadan tuvaleme, şuurku toymada hemmemi göder arzuları, yavşı niyetler aydiyat toymadan kadar mihmanları. Sevgili yıldızıma da annegül borduva Ceren Durdivnani oğudun yaşlanmadı. Şuurku toymadan, şuurku davara bilen kutlamaksı. Aşayip yıldızıma annegül borduva Meretcan bilen maytacı kıymeti kutluya. Onun şu toymada, şu davaramada Mirüşten gelen edil komşular, kıydılar, ziglenmedi. Şu olu hurmatıyla hemmeni de tanışaçağır yani. Mirüşten gelen ekli, zaniyalı komşular, doğan karınlaşlar, karat hemmeni de gelir. Edil doğan yaşlamadı kutlasanız, o vardı kulağını aydıp versenler başına. Şun, bir neçe günleri tuğulumetin toyun gidip durdan, yürekten bizim megeniyet tebebi, sen toyunu katıkayan karıştık. Sana dönün, balıcıklığın baktı ortun. Toyuluştun. Baktığından baktılıştun. Gelinin sen hizmetinde ortun. Balalan Meretcan. Ödödüğünden köpülüp, uzak suyucu dövran turup, mehriban eçen canın hizmetinde olmanızı kiyinizdenim. Hem delege diyen, hem ardu ediyen, hem memel itliyer. Şunqı toyunu bir neçe ülmeri Cerincan. Esasi toyun hizmetkarları Gülşatsan, Maral Durdiva hem Bayış Taparov. Dağlar da şeyle gerek. Şoň üçin şolary ähliňiziň adynydan Cerenjanyň adyndan etek Cerenin öýdem aýtar. Äli hotarlaryň adyndan köp Bayşan, köp sagortun aýdýar. Bu da aýdan gaýsyn. Döwletiňiz artsyn. Görjekleriniz gowur siziň toýuňyzda şuň äli hemmemizin hizmet etmegimizi tüýsüründen arzu edýän Cerenjan ömrüňiz okbortun. Atyjak toýuňda da hemmemizi üşüp şuň äli toyda oturmak hemmemizden etip etsin. Toyun olsa da dönünce. Ara öğrenin bir daha gülüp durdun. Rahmancan. Allah'can, yine toyda olunca hiç hürmet ederi. İnninde mi? Zalıkaçınlıktan savalli peşli. Поет народная артистка Туркменистана Гульшат Курдова. Зажигай! Anne uçakta tavasına gel. Спасибо. Hemmemi taza geliyor. Bir üstlerinen komşular. Sayızlar, gerinler, geri vurayım. Hemmi mikmanlar. Gelin
şöyle devam edelim. Yürüdüm sevmedim vallahi para, sevmemi taptım bir aşkın yara. Boy boy gel seni, boy boy gel seni, aşka düşemedim
Yürüyte istayda. Bakışlan Esselamu Aleyküm. Akşamın hayırlı olsun. Senin yence toylar kutlu olsun. Oğudan yigitlerimiz baktı olsun. Yürüyte Halife Kerim Kur'an Aleyh. Sizin talip değil aydınlı değil. Yerini yetirtmeyecek. Özünüzden gelip tant edin. Devam ediyorsunuz. Şadiyanızı devam ediyor. Kararımın talibi, ben gönlüme layık değil. Başka gıyba bakmarım, mehirli çelelik Menake maşkarım arazke Tenşumeyim sirtem yanke Lutan zvume hoti sarites Arites, arites
Menakem aşka umat gel Tecrübeyim sırtem ya